sahbihi ecmain we ba'd. Esselamu aleýkum muhterem jemaat. Ýuwaş boluň-da. Allah tebarek we taalanyň yrzalygy, magfyredi, afiýeti, ýagny afwy jemyamyz üzre bolsun. Kadyr bolujy Allah tebarek we taaladan soraýarys hemmämize ylym berip, hemmämize fehm, hem-de Allah Tagala üçin yhlas, diňe Allah üçin ybadat etmekligi berip, hem-de her bir başymyza gelen zatlara sabyr edip kanahat etmekligi Allah Tagala bersin hemmämize. Babus sabri, ýagny sabyr baby, sabyr hakynda. Allah subhanahu we taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar, Estaizubillah, Ýa eýýuhellezine amenusbiru we sabiru. Eý iman getiren ynsanlar sabyr edişiň we sabyrly boluň. Ýagny sabyr etmeklikde biri-biriňize tabşyryşyň hem-de sabyrly bolup elmydama sabyr-kanahatda boluň. Istainu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Ýa eýýuhellezine amenu istainu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Allah tebarek we taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar, Eý mu'minler! Allaha sygynyň sabyr bersin diýip we namaz bersin diýip, ýagny namaz okamaklygy nesip etsin, hem-de sabyr bersin diýip Allaha sygynyň, biliň Allah Tagala sabyr edujylar bilendir. Eger-de bir ynsan özüniň namazynyň ýa bolmasa başga bir zatlarynyň hülwet, süýjülik lezzetini duýaýyn diýse, Allah tebarek we taaladan sabyr-kanahat soramaly eken. Welenebluwennekum hatta na'lemel mujahidine minkum was-sabirin. Allah tebarek we taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar, Biz sizi synap gördük, ýagny seredip gördük, haýsy birleriňiz müjahit we haýsy birleriňiz sabyr edujylar diýip. An Ebi Malik el-Haris ibn Asim el-Eş'ari radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Et-tuhuru şetrul iman velhamdülillahi temle'ul mizan ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ardı ves salatu nurun ves sadakatu burhan ves sabru ziya vel Kur'anu hüccetun leke ev aleyk Kullun nasu yagdu febai'u nefsehu femu'tikuha ev mubikuha rawahu Muslim. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan rowaýat edip aýtdylar, Päklik imanyň ýarsydyr diýdiler. Ýagny arassa bolup ýörmeklik. Özüňe gowja seredip, ýeke bir günälerden däl-de arassalykda hem kirden arassa bolup ýörmekligiň. Illeriň arasynda bir özüňi päkizeje, gowja alyp baryp ýörmekligiň, arassalygyň özi imanyň ýarymydyr diýdiler. Bagzy bir ynsanlar aýdýarlar, Jyda ýuwunyp, jyda beýdip ýörmeli däl, günä bolýar. Ýok. Allah tebarek we taala, ýagny bagzy bir hadyslarda aýdylýar, Allah Teala päkdir we päkleri hem söýýändir diýip. Musulmanlary aldamaklyk üçin arassalanyp ýörmek, ýuwnup ýörmek, üstüňe gowy isler sepip ýörmeklik ol jalaýlaň edýän işi, musulmanlaň edýän işi däl diýýärler. Emma aslynda arassalygy käfirler musulmandan öwrendiler. Hatda käfirler tüwe ýagny bornaň nämedigini bilmeýärdiler. Uly-uly patyşalar karşoga, tütüň aňyrsynda oturýardylar, ony hem karşogam alyp äpişgeden dökýärdiler. Hatda in hapalykdan, ýagny zenanlar bilen işlerini bitirip, ýa bolmasa inler hapalanandan soň ýuwunmany bilmeýärdiler. Ýylda bir ýuwunýan adama käfirler arassa diýişýärdiler. Ýagny öňki wagtlarda. Emma yslam dini Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň getiren dini her bir ynsan zenanyna ýanaşandan soň ýa ýanaşmazdan ini hapalansa ýuwunmaklygy Allah tebarek we taala boýnuna wajyp edip goýdy. Şunuň üsti bilen ýuwunmaklyk arassalyk geldi. Hatda özüniň täretini pozandan soň ýagny bornalarda işini bitirenden soň süpürýän diýip ýarsyny çyrşak gaýtman ýuwmaklygy buýurdylar. Bolmasa arassa men diýişýänler hiç suw bilen ýuwmaýarlar özüniň täret ýerlerini. Süpürip ýarsyny aýryp ýarsyny hem çyrşak gaýdýarlar. Emma Allah tebarek we taalanyň söýen bendeleri nähili bolmaly eken? Hatda diňe ýel çyksa-da ynsandan täret alyp täzeden ýuwunmaly eken. Emma täret almaly eken. Emma ýaňky ýalakka iýne hapalan kirlese näme Alla pägi söýýär diýip derrew ýuwnup özüniň arassalygyna seredip käfirleriň içinde bunuň ýsine seret bärden aýryň muny diýdirmän käfirleriň arasynda arak ysy gelip durmaýan, çilim ysy gelip durmaýan, ýa bolmasa ýaňky ýalakka ýarsy galan, süpürende ýarsyny goýup ysy gelip durmaýan ynsanlardan bolmaly eken. Hatda Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadysynda aýdýar, Siz ynsanlara berilýän eza bilen perişdelere-de eza berýäňiz diýýär. Ynsanlar çilim ysyny söýmeýärler. Ýa bolmasa ýaňky ýaly derläp porsap durmany söýmeýärler. Perişdeler hem şonuň ýalydyr. Yzyňyza düşüp, eden sogabyňyzy ýazýan perişde, eden günäňizi ýazýan perişdeler porsap dursaňyz daşrakda durjak eken. Emma şeýtan lanatullahi aleýh, Allanyň gargyşy bolan şeýtan lanatullah, ynsan näçe Ysly boldugyça, näçe iýni-hapa boldugyça, näçe ýuwunmadygyça şeýtan has-da oňa ýakyn geljek eken. Hatda bazy bir ulamalar aýtdylar, Ýuwunman, arassalanman ynsan ýatsa, iýni hapalanandan soň, ertire goýup ýuwunmaklygyny ýatsa, şoňa şeýtan ertir namazynyň wagty gelende özüniň iýneginiň ýumurtgalaryny gözüniň üstünde goýar diýdiler. Turma intek ýatyber diýdiler. Emma hadyslarda däl alymlaryň bazy gürrüňlerinde. Turma, intek ýatyber diýip. Näme üçin? Şeýtan oňa juda ýakyn baryp bilýär. Näme üçin? Perişdeler ondan daş bolany üçin. Ýagny Et-tuhuru şetrul iman diýdi Pygamber sallallahu Päklik imanyň ýarymydyr diýdiler. Päk bolmaýan bolsaňyz, näçe takwa bolup, näçe ybadathon bolup, galman namaz okasaňyzam imanyňyz ýarymdyr. Welhamdulillahi temleul mizan. Allaha hamdlar aýdyp şükür edip ýörmek. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, özüňizi barlaňyzda, özüňiziň malyňyza, mülküňize şükür etjek bolsaňyz, özüňizden pes adamlara zyýarat ediň diýýär. Hökman baýlaryň gapysyna barsaň, bolmanda şuň maşyny ýaly meň mende-de bolaýsa diýmeklik döreýär. Emma şonuň üçin ynsan Allah saklasyn günä, hatarlara gaçma, Allah Tagalanyň beren nygmatyna näşükürlik edýär. Allah Tebarek we Taala Kurany Kerimde aýdýar, Le in şekertum le ezidennekum we le in kefertum inne azabi leşedid diýýär. Eger-de meniň beren jäme namatyma şükür etseňiz, ýene-de bererin artdyryn. Eger käfirçilik etseňiz, Alla baýdyr diýýär. Ýagny ýa-da Allah Tebarek we Taalanyň azaby gatydyr diýýär. Näşükürlikde azap barlygyny duýdurýar. Şonuň üçin Pygamber aleyhisselam aýdýar, Haçan-da özüňiz özüňiziň imanyňyzy artdyraýyn diýseňiz özüňizden peslere baryň. Hä, elhamdülillah, Allah Tebarek we Taala Muňa görä derejeli edipdir diýip, özüňizden beýigi görseňiz şuňňaly bolaýsam diýmezlik diýmeklik ýüregiňize gelmesin diýip, Elhamdulillah diýip Allaha hamytlar aýdyp şükür etmeklik temleul mizan diýdiler. Terezini bütinleýin doldyr diýdiler. Kyýamat gününde ynsanyň günä-sogap çekilýän terezisini Elhamdulillah diýip, Hudaýa şükür, namaz okaýan, roza tutýan, Özümiň malym azajygam bolsa halaldan gazanýan, halal ýere-de sarp edýän diýip, şükür eden, ýagny hamyd aýdan ynsanlaryň hamytlary terezini doldurýandyr diýdiler. We subhanallahi welhamdulillahi temle'ani ew temle'u. Subhanallah diýmek, ýene-de we elhamdulillah diýmeklik. Ikisi bilelikde terezini doldurýandyr ýa-da biri doldurýandyr diýdiler. Bäzi hadyslarda Pygamber aleyhisselamdan eşiden adam rowaýat edende biri diýdimi ikisi diýdimisini bilmeýärler. Bu taýda bolmasa-da bäzi hadyslarda. Şoň ýaly ikisi ýa biri doldurýandyr diýdi Pygamber aleyhisselam. Ýagny biri hem terezini doldurar diýen derejede. Ýagny Subhanallahi welhamdulillahi diýmek, temle'ani ikisi doldurýandyr, ýa-da birem doldurýandyr, ma beýnes-semawati wal-ardy diýdiler. Asman bilen ýeriň arasyny sogapdan doldurýandyr diýdiler. Näçe daglar bilen, näçe ýyldyzlar bilen. näçe howalar bilen doldurylan asman bilen ýeriň arasyny sogapdan doldurýandyr diýdiler. Hatda iň bärki ýyldyza ýetmeklik üçin millionlarça ýyl gerek. Iň ýiti gidýän bir sekuntda näçe müň kilometr geçýän kosmoslar bilen gidilende. Şol iki arany doldurýandyr diýdi. Bolmasa Subhanallah, Elhamdülillah bir ýeňiljek zat. Pygamber aleyhissalatu bir hadyslarynda aýdýar, özleri dile ýeňil, terezä agyrdyr diýýär. Wes-salatu nurun, namaz diýilýän zat nurdur size. Nirede? Haçanda, öljek wagtyňyzda ölümiň özi, ölüm perişdesiniň özi garaňky bolup, garalyk bolup saňa, ýagny üstüňe abanyp gelende saňa bir ýoldaş nurdur. Haçanda seni gabra ertilip salnanda, garaňky jaýa, ýagny üstüňe gömülip gaýdylyp, hiç ýerden çyra düşmeýän, ýagty düşmeýän jaýda saňa nurdur diýdi. Ýagny çyradyr däl, nurdur diýdiler. Günüň şöhlesine serediň, çyra ýaly zat. Çyralar Günden talim alnan, öwrenilen. Günden nädip ýagtylandyryp bor diýip alymlar çyrany alandyr. Musurman alymlaryndan alnan. Hatda togy ýyldyrym çakmadan alýar musurman alymlary, emma alymlaryň yhtylaflygyndan ylymlaryny käfirler ogurlap gidýärler. Ýagny Wallahu alem Samarkantly bir ulama adama aýdýarlar, Sen gezmegiň bilen, sapar edip ýörmekligiň bilen nämäni öwrendiň diýýärler. Nämä düşündiň diýýärler. Men gezip ýörmek Jemaleddin Afgana Wallahu alem sorag berýär. Näme öwrendiň diýende, men musurmanlaryň agzybir bolmajaklygyna agzybir bolanyny öwrendim diýýär. Ýagny musurmanlar agzybir bolmaz indi diýip, hemmesi bir sözden agzybir bolanlaryny bildim diýýär. Hiç musurmanlaň agzy bir däl diýdigi. Musurmanlaň agzybir bolmajaklygyna agzybir bolanlaryny bildim diýýär. Kä ýerlerik barsaň, bazy bir ynsanlar özünden alym adama at dakmana başlaýar. Ýa bolmasa, namaz okaýan adama at dakýarlar, namaz okamaýan gutaran ýaly. Bolmasa, gaýratyň barmy? Imanyň janyňy alyp barýarmy? Namaz okaýanlary ýerinde goý-da git-de okamaýanlar bilen işiň bolsun. Ýa bolmasa, özüňden kiçiräkler barmy, bar-da öwret. Ululara biderek-biderek gepler aýdyp, şuňňal derejede yhtylaflar bar aralarda. Köne molla, täze molla. Däp-dessur, din-yslam. Bazy bir zatlary ynsanyň özi käbir zatlardan eşidip öwrenmekligi gerek. Käbir zatlary Allah tebarek we taala aýdýar, Lew enzelna hazel Kur'ane ala jebelin leraeytehu haşi'an mutasaddian min haşyetillah we tilkel emsalu nadribuha linnasi leallehum yetefekkerun. Biz şu Kur'any iberen bolsadyk daglara daşlara, Hökmüni, Namazyny okamaly, rozasyny tutmaly, okamasaň Allaň azaby, şuňňal zatlary Kur'ane beren bolsak şo höküme jydaman para-para bolardy diýen. Emma biz adama iberdik käşgä bir oýlansyn diýip, oturyp oýlanaýsa diýen. Käbir zatlar bar, bilýäs haýsy zat hakykatdygyny, emma bilmezlige salýas. Allah tebarek we taala tarapyndan buýruklar, hökümler bar. Biziň öz içimizde türkmenleriň däp-dessury bar. Ene-atalarymyzyň eden işi. Allah Taalanyň hökümi geldi, ene-atalarymyzyň hökümi geldi, haýsy ýokarda? Elbetde, elbetde Allaň hökümi ýokarda. Ene-atalarymyzam ýaradan, bizem ýaradan, hemme ryzykdyr hemme zatlary beren Allaň hökümi barka biziň däp-dessurymyz näme? Hatda däp-dessurlarymyzda otparazlyk bar. Asly türkmeniň aňyrsy otparaz mejusi bolan. Yslam dini gelmezinden Pygamber aleyhisselam Bureýde razyýallahu anhu Marda gabyrlary bar, şo sahabalary bar yslamy aýt, bir Alla gulluk etmäni öwret diýip ibermezinden öň türkmen agalar oda hudaý diýip ýördi. Hudaýa hudaý däl-de oda hudaý diýýärdiler. Indi biz ene-atalarymyzyň diýenini etsek mesjitlere gelmelimi? Ene-atalarymyzyň bolşy ýaly bolsak näme işlemeli? Ot ýakyp ine biziň Hudaýymyz diýip ýyllarça asyrlarça öçürmän öýümizde saklamaly. Hatda iki sany dogan oda ybadat edýärler. 300 ýyldan gowrak oda ybadat edýärdi, edýärler. Ahyrynda biri aýdýar, Gel, şu Hudaý Mudaý däl, synap göreli. 300 ýyllap ybadat etdik. Indi bize bu näme netije berýär, näme peýda berýär? Ýöne Hudaý diýip, öçürmän oduny atyp, satyn alyp ýa gidip ýygyp gelip atyp otyrys, näme peýda berýär? Hudaý Mudaý dälmi göreli diýişdiler. Ýa üç dogan, ýa iki dogandylar. Birleri aýtdylar, Eý ot, 300 ýyllap ýa 300 ýyldan gowrak saňa Hudaý diýip gezdik. Sen, seni öçürmedik, seni sakladyk. Eger-de, çyn Hudaý bolýan bolsaň, meni ýakma diýip elini oda goýdular. Ot ol, Allaň izni bilen ýakyp goýberýär. Elleri ýandylar, derrew gahar geldiler, senden Hudaý bolmaz diýdiler. Emma dogany aýtdylar, Meniň ejem kakam oda Hudaý diýdimi, men mundan aýrylmaýan diýdiler. Emma ýaňky eli ýanan özüniň maşgalasyny aldy-da bir yslam diýip bir din barmyşyn diýdiler, çykdylar-da gitdiler başga bir ýurtlara. Bardylar bir ýykylan oba şähere baryp bir haraba öýüň içinde ýaşap başladylar. Häzirki täze gelen ynsan hiç kim bilen tanşlygy ýok, işi ýok, özi bilen gelenje harytlary, iýmitleri gutaryp başlady. Beýleki dogany Sen otparazlygyňdan aýrylyp gitjek bolsaň hiç zadam almaýaň eje-kakamdan galan zady diýip elini boş ugradyp goýberdiler. Bul adam geldiler mesjide geldiler ynsanlaryň ybadat etişi başga. Alla diýip ybadat edýärler Alla ortada ýok görnüp duran. Oýlanyşdylar Alla ortada boljak bolsa Alla bolup bilermi? Iň güýçli zat görüp durşuň ýaly adam görnüp duran zatda. Kellesi işleýär jaý salynýar sowukdan goranýar. Ýa bolmasa, kölege edinýär, günden goranýar, şuňalakda iň akylly zat adam. Allah tebarek we taala muňa görä uly zat bolmaly. Diýdiler-de sabyr edip ybadat ediberdiler. Hiç iýere çörek tapmadylar, jumga gününe gabat geldiler. Bir gün jumga namazyny okadylar-da, jumga namazyndan soň aýtdylar, Hudaýa, men otparazlygymy Sen diýip taşlap gaýtdym. Indi bolsa, men hiç iýjegimem tapamok, hiç kime ýüzlenjegimem bilemok. Bir maňa bir iş, çörek tapylsa diýip, Hudaýdan dileg etdiler. Her gün baranda-da öýleri hany getireliň diýşip çagalary aglaşýardylar. Hatda ýene bir kun bolsa çagalar öljek derejedediler. Mundan soň ynsan Mesjitden çykdylar-da, bir gaba çäge guýdular-da, baramda näme getirdiň diýse, hiç bolmanda şuny getirdim bir diýeýin, çagalammy bir al, ýagny gözlerini bir dokunduraýyn diýdiler-de gitdiler. Bardylar, öýlerinde tüsse çykyp nahar bişip dur. Soradylar, Kim getirdi bu zatlary, nirden aldyňyz? Aýtdylar zenanlar, men bazara gidip alyp geldim. Biri geldi-de, sen iberdiň diýip bir telerke gyzyl getirip gitdi diýdiler. Ýagny Bir adamyň göterip bilýän gyzylyny getirip gitdi diýdiler. Menem ondan bir bölejigini aldym, bazara gitdim, satdym-da şu zatlary aldym diýdiler. Sen näme getirdiň diýdiler. Olam aýtdy, Aý, hany meňem getirenim diýdiler. Ol adamyny men iberdim, ibermedimem diýmediler. Açdylar, häki çägesi hem naharyň ýetmeýän zatlaryna öwrülipdir. Şeýdip nahar bişirdiler. Häki gyzyldan alyp bazara satmana gitdiler, gyzylçylara aýtdylar, Ýa-ra patyşa aýdar, ýa-da gyzylyňy maňa satarsyň diýdi. Onda gitdi, musulmana gyzylçyň üstüne gitdiler, Wallahu alem, men dört esse ýa on esse gymmaty bilen aýlaýyn, bu ýeriň gyzyly däl diýdiler. Bu ýeriň ýüzündäki gyzyl-a däl diýdi. Allah tebarek we taala. Eje-kakamyzam şoň ýaly, iýmese ýaşap bilmeýär, içmese ýaşap bilmeýär. Hatda erkek bolmasa ýaşap bilmeýär, aýal bolmasa ýaşap bilmeýär. Ejizligine serediň. Hatda erkekler şo guralsyz özüne adam diýenok. Erkekligi bolmasa. Aýallar aýallygy bolmasa özüne adam diýenok. Şuň ýalakga ejiz ynsanlaryň hökmi bilen Allaň hökmi deň gelmeýär. Ýagny, käbir zatlarda däp-dessur ýene şuňa meňzeş diýýärler, ata-babalarymyz diýýärler, emma başga tüýsli alsaň, ýene-de ýalan sözleýärler. Yslam dini geldi, indi ýaňky sahabalar getirdiler, uruşsyz türkmen kabul etdi, yslam dini eçildi-seçildi, hemme ýerde bäş wagt namaz kaýym okalyp başlandy. Kim okamaýan bolsa obadan çykaryp başladylar. Hany, eneň-ataň däbini dessuryny edýän bolsaň turda namazyňy oka. Şular ýalakka bagşylar gurap, şular ýaly giden çyralar gurap, şular ýaly gyz-oglan tans edip döşüni çakyşdyrýardymy ene-atalarymyzyň wagtynda? Elbetde, elbetde ýok. Ene-atalarymyzyň eşigine serediň. Ene-atalarymyzyň hatda şumat türkmen biz diýip, türkmen dälimiz diýemizde türkmeniň eşiginden am-nyşan galmady. Ýa aňyrsy görünmese, ýa ýarsy görünmese döşleriniň, ýa bolmasa köýnekleri ýukajyk bolmasa ýa darajyk bolmasa köýnek hasabynda däl. Hany siziň ene-ataňyz däbini dessuryny tutýan adamlar? Allaň däbem Allaň buýrugam galdy, ene-ataňam buýrugy galdy. Käbir zatlarda özümiziň däbimiz dessurymyz ýok. Allaň buýrugy gelen ýerinde hiç ynsanlaryň däbi-dessury galmaýar. Ýagny, Wes-salatu nurun diýdi. Namazyň özi size gabyrda nurdur diýdiler. Namazyň özi sorag perişdelere jogapdyr diýdiler. Namazyň özi ot bilen arada saňa haýatdyr diýdiler. Namazyň özi şeýtandan saňa galkandyr diýdiler. Namazyň özi jennetiň açarydyr diýdiler. Namazyň özi keleme-i şahadatdyr saňa diýdiler. Ýagny Alladan başga Alla ýokdur, Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem onuň rasulydyr diýip duran zatdyr diýdiler. Her namazda aýdýar. Namazyň özi size dogadyr diýdiler. Namazyň özi Allah Tagalanyň öňüne baraňyzda, ine meniň okan namazym diýjek zadyňyzdyr diýdiler. Şonuň üçin Allah Tebarek we Taala Ekimus-salate diýýär, dikeldiň namazyňyzy diýýär, okaň diýenok. Namazyň özi saňa ynsan hökmünde ýoldaşdyr diýdiler. Pygamber aleyhisselam bir hadysynda aýdýar, Haçanda ynsany içki öýüne salnyp üstüne toprak sürülenden soň jesedine jany gelip girer. Eger-de musulman adam bolsa, onda ol adam sorag perişdelere dogry jogap berer. Ondan soň baş ujunda ýa aýak ujunda sag tarapynda umumy bir ýagşy gözel görnüşde gowy yssyl, owadan, şeýle güýçlül bir owadan adamyň oturanyny görerler. Hemaýat et. Onda aýdarlar, Sen kim? Ol aýtjak, Men seniň dünýede eden ýagşy işleriň, ýagny dünýede okan namazyň men. Tä indi seni jennete girirenime çenli menden, men senden aýrylma ýok, gorky ýok, men senden aýrylma ýok, gorky ýok diýdiler. Emma ýaramaz ynsan bolup, häki ýalakka, hä, täze molla, köne molla, elbetde täze molla. Näme üçin? Nireden siz Kuran eşdildi? Orsuň wagtynda orslar çykyp, Kuran ço takoý diýip aýtmadylar. Kuran ýokdy bizde. Kuran okanlary tutdular. Nireden sen dini bilýäň? Täze din çykdy, köne din çykdy diýen. Saňa täze ol. Emma orsuň wagtynda-da bukulyp, ýa bolmasa Kurana seredip Allam bardyr, Alla maňa göz berendir, dil berendir, Alla maňa şu hökümi buýrandyr diýip ýören adamlara täze däl Kuran. Emma hiç bilmeýänlere täze molla bolup göründi olar. Aklyňça-da belli zat şol. Ynsanlara bazy bir zatlaryň üstünde, bölek-bölek zatlaryň üstüne dawa etmäne başladylar. Sadaka berseňem bolanok diýýär näme? Çyn Alla üçin sadaka beresiň gelýärmi? Çyn öz ölüňi beladan gutuldyryp oňa sogap baranyny gowy görýäňmi? Onda sen men pylan zat etmesem, gazan atarmasam ynsanlar maňa näme diýer diýmäň näme gerek? Ynsanlarmy saňa sogap beren? Ynsanlarmy seň ölüňe gabryny nurlandyran? Alla ahyryn. Onda men Alla bilse bolýa diýde. Alla tebarek we taala ýedi sany adamyny kölege ýok gününde öz kölegesi bilen kölegelär diýdi. Birisi sadaka berdi, sag eliniň berenini çep eli bilmedi. Sadakaň berilenini bilmeklik diňe Alla bilmeklik. Bir ynsanyň bilmekligi hiç peýdasy ýok. Şeýtanyň häki girizen hadaýy, ýagny size aldawy, saplawy şo. Ynsanlar näme diýer, ynsanlar bilsin diýip eden işiňizi ynsanlar üçin etdirip riýa etmekligi. Ýagny namaz size nurdur diýdiler. Was-sadakatu burhan. Sadaka-da sizlere güwädir diýdiler. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadyslarynda aýdýar, Sadaka beriň, çünki Allah Tagalanyň gaharyny öçüriň diýdi. Sadaka diýlen zat bazy bir hadyslarda aýdyldy, Allah tebarek we taala ýeri ýaradandan soň ýer kanahat tapmady. Allah tebarek we taala kanahat tap diýse tapjak. Emma Allah bize göreli üçin getirdi dagy goýdy üstünde durdy. Onda perişdeler soraşdylar, Eý Robbum, dagdan gaty zat barmy diýdiler. Hawa, demir gatydyr diýdiler. Eý Robbum, demirden gaty zat barmy diýdiler. Hawa, ot bar diýdiler. Eý Robbum, otdan gaty zat barmy diýdiler. Hawa, suw bar diýdiler. Eý Robbum, suwdan gaty zat barmydyr diýdiler. Hawa, gizlin berlen sadakadyr diýdiler. Hiç deňi çägi ýok-la. Gizlin Allah ýolunda berlen sadakadyr diýdiler. Hatda namaz hakynda Pygamber aleyhisselam bäzi hadyslarynda aýdýar, ynsanlara juda agyr degýär. El-ahdüllezî beýnenâ we beýnehum es-salâh, femen terekeha fekad kefere diýilýär. Käfirler bilen musulmanlaryň arasyndaky namazdyr. Kim taşlasa namazyny bil-kasdeýn, ol adam käfirdir diýmekligi adamlara ýagny agyr gelýär. Häki aýdylyşy ýalakga namaz okamasaňam ýüregim ak, ýa mesjitler bilen bagly bolmasamam ýüregim ak, şuňňal zatlar diýýärler. Ýüregiň seň nireden ak? Ynsanlaň göwnüne degemok ýa ynsanlaň puluny alamok. Ynsanlaň puluny alyp gör, göwnüne degip gör näme edýärkäler. Emma Allah tebarek we taala her namazda bir perişde ýaradar diýýär ynsana. Hatda men namaz wagty gelende, namaz wagty giräýende okamasam, gijä goýuberme, goýubersem, ahyrky wagtlarynda Allah taala bir perişdäni ýokdan bar edip meniň başyma iberer. Ol perişde gelip aýdar, Ýa Eba Bekr, eý, Ynsan, tur, Allaň gaharyny öçür, namazyňy oka diýer. Tä namazyň wagty ötenine çenli. Eger-de, Allaga imany bolup okaýsa, onda ol perişde asmana göterilip, Allah tebärek we tealaga tä kyýamada çenli, Hudaýa, Seniň namazyňy dikeldişi ýaly, buýrugyňy tutuşy ýaly Senem ony yrza etginiň diýer. Emma, namazyny okaman, häki aýdyşy ýalakda ene-atalarymyz diýip, Ýa meň kakam ahun, ýa bolmasa, men ahunlaň aýagyndan ýapyşyp geçerin diýýän ynsanlara ol perişde galyp aýdar, Hudaýa, Seniň buýrugyňy har edişi ýaly ony hem har et diýer. Hatda tä kyýamada çenli her namazda bir perişde. Günde bäş perişde ýa saňa alkyş okaýar ýa-da saňa gargyş. Pygamber aleyhissalatu wesselam aýtdy, El-Kur'anu hujjetun leke ew aleýk. Kuran saňa kyýamatda şaýatdyr, Kuran bilen amal edipsiňmi? Hudaýa, kelamyň şu, şon bilenem etdim diýer ýaly delildir saňa, eger-de dogry edýän bolsaň. Eger-de Kuranyň diýenlerini tersine edip, ýa Kurany eýleräkde beýleräkde goýýan bolsaň, hüjjetun aleýke diýdiler. Saňa başyňa şaýatdyr diýdi. Hudaýa, meni har edişi ýaly şuny har et diýýän bir saňa şaýatdyr diýdiler. Wes-sabru zyýa, Sabyr diýilýän zat zyýadyr diýdiler. Zyýa nurdan-da beter ýagtyrak zat. Wel-Kur'anu hüjjetun leke ew aleýk, ýagny yzlarynda aýtdylar, Kur'an hem saňa hüjjetdir ýa seniň başyňa hüjjetdir diýdiler. Elmydama bir zadyň başynda Kur'an bilen namaz bardyr. Näme üçin? Kuran yslam dininiň nämedigini görkezýär. Halalyň nämedigini, haramyň nämedigini, gowyň kimdigini, erbediň kimdigini, Allaň kimdigini we pygamberleriň kimdigini, nämedigini bildirýän zat. Şonuň üçin elmydama Kuran bar. Namaz näme üçin? Namazda elmydama keleme-i şahadatlar bar bolany üçin ynsanyň Allah ugrunda elmydama sežde edip, çyndanam Allaň bendeligini günde bildirip durýan bir zatdyr. Kullun-nasi ýagdu febâi'u nefsehu femu'tikuhâ ew mubikuhâ rawahu Muslim. Hemme adamlar ertirläp gopýandyrlar diýýär. Hemme adam ertirläp turýar. Käbir adamlar öz-özünden özüni bela düşürýändir diýdi. Hiç Allaň diýenini etmän ertirläp turýar, Allasynam bilenok. Allah tebarek we tealanyň Kurany Kerimde aýdyşy ýaly, Ulaike kel en'ami bel hum adal, Şeýle bir adamlar bardyr, haýwan ýalydyr, belki haýwandanam azgyndyr diýýär. Nähili adamlar? Hatda orslaram hiç kime ýamanlyk etjek bolup ýörenok. Ýamanlyk edip bilenok. Orslaram Hudaý ýok diýenok. Orslaram iýmän-içmän ýaşanok. Orslaram gidip sygryň ýatanyna ýatyp turanoklar. Ýa orslaram çaga dogrup, maşgalaly bolup durlar. Musulmanlaram şoň ýaly. Emma farklary, tapawutlary näme? Birleri Allalaryny tanadylar, birleri hem tanamadylar. Allalaryny tanamaklyk tapawutlary näme? Birleri Allah Tealanyň buýruklaryny, namazlaryny, zekatlaryny eda edip ýerine ýetirdiler, birleri ýerine ýetirmediler. Şonuň üçin Allah Teala belki olar haýwandanam azgyndyr diýdiler. Haýwana sorag ýok. Näçe moladyň, näçe kir diýdiň, näçe iým iýdiň diýme ýok olara. Emma ynsana näme iýdiň? Kim bolup ýetişdiň? Çagaňy kim edip ýetişdirdiň? Hä, pygamber geldi seň başyňa, aýtdylar şuňňal şuňňal, ýa Kuran aýdyldy saňa, hadys aýdyldy, näme diýdiň olara? Diýlip. Allah tebarek we taala Kuran Kerimde aýdýar, Köp ymmatyň azmaklyklaryna dillerinde ene-atalardyr diýip. Ýagny biz ene-atalarymyzyň şeýdip ýörenini tapdyk diýip köp ymmatlar azyşdylar diýip. Käbir adamlar, ýagny azdylar, käbir adamlaram dogry Allah Tagalaga itaat etdiler. An Ebi Ýahýa Suheýb ibn Sinan razyýallahu anhu kale kale Rasul sallallahu aleýhi we sellem, Ajeben li emril mu'mini, inne emrehu kullehu lehu haýr, we leýse zalike li ahadin illa lil mu'min. Pygamber aleýhissalatu wesselam aýtdylar, Musulmanyň işi geň diýdiler. Hemme işinde haýyr bar diýdiler. Bu zat, bu haýyr, bu geň zat hemme kişä däl, illa mü'min adama diýdiler. In asabethu sarra şekara fekâne lehu haýr. Eger-de musulman adama şadyýanlyk gelse, başyna gowulyk gelse, şükür etse, Allah sogap berýär. Allah tebarek we taala saňa işiňde rowaçlyk tapyp, meselem, bir maşyn almaklyk ýa öýlenmeklik miýesser edipdir. Bulam Hudaýa şükür edýär, Hudaýa, Elhamdülillah maňa şul işlem başyna bardy diýýär. Allah şo zady bermeklik bilen oňmaýar, ýene-de üstüne sogap berýär diýdiler. Eger-de şükür etse, begenmeli wagtynda begenip şükür etse diýdiler. Ve in asabethu darra sabara fekâne hayran lehu. Eger-de başyna bela geläýse, Enes-atasy dünýeden gidipdir. Ýa bolmasa şuňňalakda zatlara sabyr edibilse, oňa-da Allah tebarek we taala haýyr berer. Sabyr etmän nirä gidersiň? Eneň-ataňy alypdyr beren Allah, yzyna getirip biljekmi? Ýok. Näme eken? Ýöne ýerden sabyr etmän çabalanyp günä gazanmaň. Elhamdülillah. Ýagny inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Biz Allahdan gelendiris we Allaha-da dolanjakdyrys diýip sabyr edilse, ýene-de Allah tebarek we taala oňa haýyry ýerine berjek eken. An Suhaýb razyýallahu anhu enne Rasul sallallahu aleýhi we sellem kale kâne melikun fî men kâne kablekum we kâne lehu sâhirun felemma kebira kâle lil meliki inni kad kebirtu feb'as ileyye gulâmen uallimuhu's sihra. Pygamber aleyhissalatu vesselamdan rowaýat edip aýtdylar, Sizden öň bir patyşa geçdi diýdiler Pygamber aleyhissalam. Ýagny sabryň näme ekenligini aýtmak derejede. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdylar, Sizden öň bir patyşa geçip gitdi diýdiler. Onuň bir jadygoýy bardy diýdiler. Ýagny jadyllyk edip ýören jadygoýy bardy diýdiler. Maglum bolşy ýalakka, Fyrgun lagnatullahyňam jadygoýy bar. Her patyşaň özüniň goragçysy bolşy ýalakka, öňki patyşalaryňam elmydama ýanynda jadygoýlary bolar eken. Aňyrdan biri allamana gelse jadyllap, ýa biri Oňa bir zerer ýetirmäne gelse jadyllar ýalaka goragçy jadygoýçylar bol. Hatda öň şeýle jadyllar bolan diňe ölä jan berip bilmedik. Allaň izini bilen özüniň ylymyna, özüniň ýaramazlyklaryna Allah tebarek we taala şoň ýaly jadyllygy beren. Häzirki jadyllaň seň uçýa bolup gözüňe görünýäni ýa sseneden geçýän bu zatlar hiç. Ýok ýerinden ýylanlar gözüňe görkezip bar edip ýören jadyllar bolup. Ol jadyl aýtdylar patyşa ýüzlenip, Men garradym, maňa bir oglan iberseň, menem oňa jadyllygy öwredip goýsam diýdi. Feba'ase ileýhi gulaman ýuallimuhu we kana fi tariqihi iza seleke rahibun feka'ade ileýhi we semi'a kelamehu fe'a'jebehu we kana iza ete-s-sahira marra bir-rahibi we ka'ade ileýhi fe iza ete-s-sahira zarabehu feşeka zalike ile-r-rahibi Fekale izâ haşîte's-sâhir fekul habesenî ehlî ve izâ haşîte ehleke fekul habesenî's-sâhir. Onda ýaňky gulam jadygoýuň ýanyna gatnap başlady. Bir gün gatnap barar eken, bir rahibe duşdular. Ýagny bir ybadat edip ýören bir molla adama duşup galdylar. Onda onuň mejlisinde oturyp, şular ýaly wagyz edip duran ýerde oturdylar-da, geň gördüler, onuň sözlerine haýran galdylar. Ondan soň Jadygoýyň ýanyna diýip haçan gitse, ýene-de ýolda şol adamyň sözlerini eşdeýin diýip oturmana başlady. Muny jadygoý gijä galýaň diýip urup başladylar. Onda ýaňky oglanjyk gelip molla şikaýat etdi. Meni jadygoý urýa gijä galýaň diýip diýdiler. Onda molla haýyr zatlarda üç ýerde ýalan sözlemeklik bolýar. Iki dostuň arasyny yhtilaf düşüp, Sögüşmeklik düşen bolsa, ýaraşdyrmaklyk üçin ýalan sözlese bolýar. Bazy bir zatlarda är-aýalyň arasyny hem düzmeklik üçin. Ýene birleri haýyr zatlarda. Şular ýalakda jyda bir gerek iman meselesi gelenlerinde. Onda molla aýtdylar, eger-de seni jadygoý kösese aýt öýümiz gijä goýdy diý. Öýüňiz gijä galýaň, gijä galyp gelýäň diýip köseseler jadygoý meni saklady, köpräk öwretjek bolup diýen ýaly aýt diýdiler. Febeýnemâ huwe alâ zâlike iz etâ alâ dâbbetin azîmetin kad habezetin-nâs, fekâle el-yevme a'lemu es-sâhiru afdalu emir-râhibu afdal. Feahaze haceran fekâle Allahümme in kâne emru-râhibi ahabbe ileyke min emris-sâhiri faktul hâzihi'd-dâbbete hattâ yemziyen-nâs. Feramâhâ fekateleha ve medan-nâs. Bir gün gidip barýarka, ýolda bir ullakan bir haýwanyň adamlary geçirmän saklap duranyny gördüler. Onda oglanjyk aýtdy, Hä, indi men bilerin. Jadygoý dogruçylmy, bolmasa molla dogruçylmy, şu gün haýsynyň dogrudygyny açyklaryn diýdiler. Adamlaryň ýoluny kesip ýatan ullakan bir haýwany gördüler. Ýylanmydyr ýa şuňa meňzeş ullakan bir haýwanyň saklap duranyny gördüler. Eline daş aldylar. Aýtdylar, Hudaýa, eger-de Rahybyň, mollanyň aýdýany jadygoýuňka görä dogrurak, gowurak bolsa, onda şu haýwany öldür, adamlar geçip gitsin diýdiler-de, ýaňky daşy zyňdylar. Haýwan öldi ýatdy. Bolmasa, kiçijik daş bilen ölmeli haýwan däldi. Öldi-de ýatdy. Ondan soň adamlar geçip gitdiler. فأتى الراهب فأخبره فقال له الراهب أي بني أنت اليوم أفضل مني قد بلغ من أمرك ما أرى وإنك ستبتلى فإن ابتليت فلا تدل علي وكان الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويداوي الناس من سائر الأدواء Onda gelip, molla gürrüň berdiler, Şeýtdim, şeýle-şeýle boldy diýip. Onda molla aýtdylar, Eý, oglanjyk, bu günki gün diýdiler, sen maňa görä Alla ýakyn, maňa görä gowrak adam bolduň. Indi seň başyňa bela geler diýdiler. Käbir adamlar ynsanyň ýaşaýşyny dünýe bilen ölçeýärler. Hä, görýäň-ä, Pylan tüýsli pylan adam, Allah söýeni üçin şoňa dünýäni berýär diýýärler. Ýok. Elbetde, Pygamber aleyhisselam aýtdylar hadyslarynda, Allah tebarek we taala iň söýgüli bendelerine bela berer diýdiler. Hatda bir hadysynda iň birinji belany çekjekler pygamberlerdir diýdi. Ondan soň alym, ýagşy, salyh, takwa adamlar diýdi. Ondan soň imanyna görädir diýdiler. Ýagny Biziň imanymyza görä häzir döwletimizde bir haýyr işi aýtsaň aýtma diýilmeýär. Ýene-de biz aýtman ýörüs. Näme üçin imanymyz ejiz bolany üçin. Bolmasa elmydama aýtdyrmaklyga rugsat Allaň özi bilýär. Ýagny aýtdy rahyp sen indi menden ýagşyrak bolduň bu günki gün afdala ýöne saňa başyňa bela geler diýdiler. Ylymyň artdygyça bela geljekligini aýtdylar. Ýöne menden öwrendim diýmäwer diýdi. Ondan soň ýaňky oglanjyk körlere ýa bolmasa ala getirenlere we başga keselli adamlara ilhem etmäne başladylar. Ýagny olara kesellerine Alladan diläp doga edip berýärdi, keselliler hem gutulýardy. Fesemi'a jelisu lil meliki Kâne kad amiye feetâhu bihedâyâ kesîretin fekâle. Ma hahuna leke ejma'u in ente şefeýteni fekale inni la eşfi ahaden innema yeşfi Allahu teala fe in amente billahi teala da'awtullaha feşefak fe amene billahi teala feşefahu Allahu teala Mundan soň patyşanyň weziri bardy. Munuň hem gözi kördi. Bul adam eşitdiler bir oglanjyk körleri açýamyş diýip. Bul patyşaň weziri bolany üçin köp gymmatly sowgatlar alyp onuň ýanyna baryp aýtdylar, Eý oglanjyk, men eşidýän sen körleri, kerleri, ala getirenleri şu zatlary açýamyşyň. Meniň gözümi açsaň, saňa sowgat bar diýdiler. Onda ol oglanjyga aýtdylar, Gözleri men. Menem Allahdan doga edeýin, Allah tebarek we taala gözleriňi islese açar diýdiler. Ondan soň ýaňky ynsan men Allah tebarek we taalaga iman getirýän diýip iman getirenden soň oglanjyk doga etdiler, bunuň gözi açyldy. Ýagny arapçasyny okasak has uzalýar. Mundan soň hälki wezir ýene öňki işi bilen dowam ediberdiler. Bir gün patyşa gördi welin, gözi gül ýaly. Aýtdylar, Seniň gözüňi kim berdi? diýdiler. Men radde aleýke basarak diýdiler. Kim seniň gözüňi gaýtaryp berdi? diýdiler. Kale Rabbi diýdiler. Meniň Allam gaýtaryp berdi diýdiler. Kale eweleke rabbun gaýri diýdiler. Menden başga-da seniň Hudaýyň barmy? diýdiler. Serediň ynsanlar nire derejä ýetdi. Allah tebarek we taala mülk berýär olara. Patyşalyk hözirini görüp, rahatlykda ybadat edip ýörmeli adamlar men Allah diýip çykýarlar. Allah bolýan bolsa birje gün ýa birje hepde iýmän görsün, ýa borna gitmän görsün-dä. Şeýle ejiz ynsan, oturyp oýlanaýmaly men nireden Allah isteýäniň aňyrsyndakyny bilemok diýäýmeli ynsanlar men Allah diýýärler. Seniň menden başga-da Allaň barmy diýdiler. Kale Rabbi we Rabbuka Allah diýdiler. Meniň Allam we seniň hem Allaň diýdiler. Bir Alla bardyr diýdiler. Fe ahazahu felem yezel yuazibuhu hatta delle alel gulam. Muny patyşa azap berip başlady. Menden başga-da Hudaýyň barmy? Ine men saňa görkezişime seret. Hatda Ybraýym alaýhyssalam malum bolşy ýalakka Ybraýym alaýhyssalama bir patyşa aýdýar, Allah tebarek we taala diýen zadyň näme edýär diýýär. Ynsanlary direldýär we öldürýär. Ýagny ýokdan bar edýär we öldürýär diýende, iki sanakga ölüm buýrulan adamyny çagyryp, birini öldürýär, birini hem öldürmän goýýar-da, ine menem diý öldürýän we direldýän diýýär. Ybraýym alaýhyssalam aýdýar, Allah tebarek we taala Güni gündogardan dogurýar, a sen gün ýaşardan dogrup görkez-dä diýýär. Febuhitellezî kefer diýýär. Masgara boldy käfir adam diýýär. Innallahe lâ yehdî kavmez-zâlimîn. Allah zalym adamlary ýola getirýän däldir diýýär. Ynsanyň özüniň ýüreginden joşup, Allah diýmese, atam diýer, babam diýer, ýa bolmasa ertir diýer, Ýa olar kim maňa zat öwreder ýaly diýer. Şeýder-şeýder-de Allaň azdyran ýoly bilen boluberýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam Abdulmuttalybyň, ýagny Ebi Talybyň başynda oturyp aýdýar, Lä ilähe illallah Muhammedur Rasulullah diý, men kyýamatda şaýat bolaýyn, Allah azabyňy ýeňleder diýip aglap ýalbaranyny aýtmaýar. Men Lä ilähe illallah Muhammedur Rasulullah diýsem araplar maňa näme diýer diýýär, özem öljek bolup dur. A ýeri araplarmy saňa çörek beren? Lä ilähe illallah Muhammedur Rasulullah diýip gözüni indi öljegini bilip ýassykda ýatyr. Diýip gitse Allasy we onuň Rasuly yrza boljak. Pygamberdiginem illerden beterräk ynanýar. Ýene-de pygamberligini bilip, müşriklerden, Mekge kuraýyş müşriklerinden gorap saklap ýören özüniň dädeleri diýmän gözlerini Lä ilähe illallah ýumýarlar. Kim üçin? Özi tekepbirlik edip, maňa adamlar näme diýer diýip adamlardan utanyp. Men namaz okap ýörsem adamlar näme diýer, gyzlar maňa näme diýer. Bazy adamlar bar, meň diýýär gezýänim maňa näme diýer. Namaz okaýan. Hatda şoň ýaly ynsanlar bar. Ýa diýýär meň ejem kakam maňa näme diýer. Ýa başlygym näme diýer. Hatda özüňiz oturyp oýlanyň, günde bäş sanakga çakylykçy iberse başlygyňyz iliňizden, Eý, raboçim, gel diýse, Güm bolsanaý diýip bilersiňizmi? Ýa barman durup bilersiňizmi? Ýylyň dowamynda günde bäş sapar. Diňe namazy alamyzda. Emma Allah tebarek we taala günde bäş sapar perişde ýaradyp ýokdan bar edip başyňy iberýär. Ýene-de özi, Eý bendäm, tur meniň edamy, farzymy eda et diýip aýdýar. Ýene-de ýaltanman azançylar, Haýýa alas-salah diýip gygyrşýarlar. Eý ynsanlar, geliň namaza! Eý ynsanlar, indi namaza geliň diýende-de düşünmediler diýip, Haýýa alel-felah diýýär. Ynsanlar Allaň gaharyndan gutulmaklyga felaha geliň ahyryn diýýär. Şoň galakga ynsanlara ynan, ýagny ynsanlar näme diýer, beý diýseň, Allah tebarek we taala aýdýar, kyýamat gününde menden başga saňa ýardam berjek, menden saňa başga saňa azap berjek ýokdur diýýär. Bir hadysynda aýdýar, Hemmäňiz aluwjysyňyz. Illä meniň dogry ýola gönderenlem dogry ýoldadyr. Menden dogry ýol soraň diýýär Allah tebarek we taala. Dogry ýola göndereýin diýýär. Eger-de ýeriň ýüzündäki öňki-soňky geçen ynsanlar, jynlar üýşüp, saňa zyýan beräýjek bolsa, men islemesem zyýan bermezler diýýär. Eger-de öňki-soňky geçen ynsan, jynlar üýşüp saňa peýda beräýjek bolsalar, men islemesem peýda berip bilmezler diýýär. Onda-da ynsan adamlar maňa näme diýer, ýene näme diýer diýip, gapyllykda galyp ýörýär. Şonda Allah tebarek we taala Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama aýat iberýär, Inneke la tehdi men ahbebte welakinnallaha ýehdi men ýeşa diýýär. Eý Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem, sen islän adamyňy dogry ýola göndermersiň, emma Allah taala islänini dogry ýola gönderer diýýär. Hiç ynsanyň elinde dogry ýol däl. Ynsanyň elinde innema ente, ýagny pygamberler diňe duýdurýan zatlar. Ýa ynsanlar diňe bir-birine nesihat aýdyşýan zatlar. Şonuň üçin kim pygamberleriň wezipesini edeýin, kim pygamberleriň aralarynda bolaýyn kyýamat günem, kim pygamberleriň halkasynda, jelsesinde oturaýyn diýse, Onda özüniň bilenjesini tä gözüni ýumup iň soňky demini alanyna çenlä bilenjesini öwredip ýörmesdir. Pygamberler hatda daşlansalar hem elmydama öwredip ýördüler. Hatda bazy bir sahabalar pygamberlerine ýaranmaklyk üçin Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme Allah tebarek we teala aýdýar, Estagfirullah, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullahu we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Eý Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem! Seni, ýagny şol adamlara aýt sen, Allany söýýän bolsalar, aýt, meň diýenimi ediň diýde aýt olara. Çünki in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullahu. Ýagny Allah Tagalany sözi söýýän bolsaňyz Allanyň Rasuly men, meniň diýenimi ediň Allah sizi söýsün we günäleriňizi geçsin. Biliň Alladyr günäni geçýän, magfyret edýän diýip aýdýar. Şonuň ýalakka kim pygamberiň wezipesini ýerine ýetireýin diýse emr maruf nehi anil münkerdir. Hatda bazy sahabalar ýaşlygyna garamazdan Pygamber aleyhissalatu vesselamyň Mekgeden çykarylyp Medinä iberilenden soň köp sahabalar öýüni, öwladyny, çagalaryny taşlap pygamber diýip yzyna gidýärler. Näme üçin çagalardan öýden peýda ýok kyýamatda. Illa pygamberinden zat öwrenip şony yslam tutmaklyk. Bazy bir ýaşajyk çagalar hakynda, ýaş oglanlar hakynda pygamber üçin boluşlaryny aýtsak, Abdurahman ibn Awf sahabalaryň On sany jennet bilen buşlanan adamlaryň biri. Jennete emedekläp girer diýlen sahabalaryň biri. Jyda baý bolan adam. Şol bir gün jihatda käfirler bilen musulmanlaryň söweşinde öňki setirde duranlarynda sagyna seretdiler, ýaşajyk oglanyň duranyny gördüler. On üç-on dört ýaşyndaky. Häzirki on üç-on dört ýaşlylaryň eline gylyç berseň gylyjy aýagyndan gaçyrjak. Ýagny Şoň ýaly kiçem bolsa gylyjy eline alyp duranyny gördi. Bu tarapyna seretse ýene şoň ýaly oglandygyny gördi. Onda Abdurrahman ibn Awf ýanymda güýçlüräk adamlar bolaýsa diýen pikir döredi ýüreginde. Bir ejizje çagalardygyny bildi. Uruş o taýda oýun däl. Çagalaň ýerem däl. Onda bir azajyk durdular. Çagalaň biri sorady, Ebu Jähil diýilýän haýsy şo käfirleň içinde diýip soradylar. Pygamber aleyhissalatu wesselame iň köp ezýet beren özleriniň daýylary, dädeleri bolup duran Ebu Jähil soradylar. Kim, ýagny olar sorady, şo kim, haýsysy Ebu Jähil diýip soradylar. Bazy alymlar aýdýar, Ebu Jehil derýaň gyrasynda, derýaň ortasynda bolup agzy gury gitdi diýýärler. Näme üçin? Özüniň doganoglany pygamber bolup, ýene-de käfir bolup gitdi diýýärler. Bize-de serediň, mesjitler bolup, Soranyňa jogap berlip durka-da, ýene-de mesjitleň töwereginde ýaşap, namaz näme, keleme-i şahadat näme, roza nämeden bilmän mahrum gidýär. Bolmasa Allanyň sözleri, pygamberiň sözleri eçilip dur. Ýaňkylar soradylar, sagyndaky sorady, Hany haýsy şo Ebu Jähil diýilýän diýdi, onda görkezdim diýdiler. Soň çepindäkem kakyp soradylar, ýuwaşlyk bilen, Haýsy olaň Ebu Jähil? Her kim pygambere ezýet berýär, Alla men şony ýok etsem, Alla we onuň Rasuly söýer diýip, janynyň çykjagyny bilýär bolmasa. Ebu Jähil diýilýän goşunly adam, ony häzirki uly adamlaryň özüni goradyşy ýaly goragy bar onuň. Her bir öňi ýeten ýetibilmeýär oňa. Şonda görkezenden soň, uruş başlady yglan edilenden soň ýaňky iki çaga şeýle bir gitdiler, göýä ok ýaly ylgap gitdiler diýdiler. Eýýäm biz urşuň çetine barynçak Ebu Jähili atdan ýykyp, ýaňky ikisi hersi bir ýandan çekeläp Ebu Jähili ölüm ýassygyna düşürdiler diýdiler. Kerçäpdir. Ebu Jähil ýene-de ölmäkä, şeýle tekepbirdigine serediň! Men patyşa bolup, kuraýyşlaryň patyşasy bolup, bitin mal-mülk elimde bolubam ýene meni çagalar öldürdi diýip geçen. Ölmäkä çagalar öldürdi meni diýip aýdýar. Bolmasa özi o çagalarça ýok. Ýaňky çagalar ýaňkyny öldürip, yzlaryna gaýtmaka birini şo taýda öldürdiler diýdiler. Ikinjiniň içinden ýol açyp baryp Ebu Jähili öldürýärler. Ýene-de yzyňa ýol açyp gaýtmaly. Käfirleň içine goşulyp ondan arkaýyn ýene ýamaşgan söweşiň etmeli. Käfirler çaknyşmaka edilip ýörlen iş. Ýaňkylar ýol açyp yza gaýdy ugradylar birini alyp galdylar öldürdiler müşrikler. Ikinji biriniň hem elini kesdiler. Gaçyp gelýärdi diýýär Ebu, ýagny Abdurrahman ibn Awf elleri ýerde süýrenýärdi diýýär, süýnüp, çapylyp. Gaçyp gelşine, El näme maňa azar berýär-aý diýip, elini goýup, aýagy bilen üstünden basyp, üzüp, täzeden gaçyp ugradylar diýýär. Mertliklerine serediň. Sogap alanyna begenip, özüniň agyrsyny bilenok ynsan. Ýene-de munam musulmanlaryň jemagatyna ýetmäkä aldylar diýdiler. Aslynda söweşe çykanlarynda şehit bolmany, ölmäni arzuw edip çykýarlar. Jumahy çykanda, urşa gitmeli bolanda iki elini göterip, Hudaýa, meni yzyma namart bolup gelen edäýme, meni yzyma getirme, uruşda şehit bolmaklygy, ölmekligi miýesser et diýip doga edip urşa çykyp gidýär. Ýene-de aýaklary agsakdy. Bir aýaklary bir aýagynda dursa beýleki aýagy ýere ýetmeýär. Ýene-de 60 ýaşyndan gowrak ýaşuly. Ýene-de özüniň üç sany ogly bardy. Bolmasa oňam ýaşasy gelýändir öýe. Emma ýaşamadan hemme zatdan gymmatly zat näme? Söweşde şehit bolup ölmeklik. Bizde ölüm däl, gelip namaz okamaklyk. Emr-maruf etmeklik şehitleriň sogaby berilýär. O zatlardan mahrum biz. Hatda bazy bir sahabalar, bazy bir çagalar Käwagtlar uruş bolanda, Pygamber aleyhissalatu-vesselamem häzirki şeýdip sallat ýalakga düzmeklik nireden gelip çykdy? Urşuň nizamlaryny kim tapdy? Pygamber aleyhissalatu-vesselam öwredip we düzüp gitdi. Şeýdip ynsanlary musurmanlary duzdurýardy. Kim ejizräk, kimiň gylyjy kütegräk, kimiň bir köwşi bar, bir köwşi ýok, gereklerine ýuwaşlyk bilen kimiň ýaragy ýok. Käwagtlarda uruşda ýaragy ýetmeýärdi. Ellerine pyçak ýetmeýär. Ynsanlar. Hemme ynsanlar uruş diýilse köçä çykýardy, uly-kiçi diýmän. Şonda bir uruşlarynda duranlarynda Pygamber aleyhisselam seredip ýörkä, ikinji setirde bir iki sany akga kiçijikge çagany gördüler. Seretdiler, ökjelerini galdyryp durdular. Özlerini uly görkezjek bolup, ökjelerini galdyryp süýnüp uly adam ýalakga bolup durdular. Onda Pygamber aleyhisselam ýüzlerinden kiçidigini bilip aýagyna seretdiler, şeýdip ulanyp durlar. Bular kiçijik çaga intek diýip ikisini hem çykardylar-da, siz intek ejeňize gerek, gidiň öýüňize ejeňize, ejeňiziň buýruklaryny ejeňizi yrza ediň şo size jihatdyr gidiň diýdiler. Onda ikisem aglap öýlerine gaýtdylar. Biri kakalarynyň elinden tutup geldiler, kakalaryny getirdiler. Kakasy ýalbarmana başlady Pygamber aleyhisselam, goý gidäýsin urşa diýdiler. Onda Pygamber aleyhisselam. Bu intek çaga, bu öýe gerek, ejä gerek diýende, Ýa Resulallah, men peýkam atmana ökde diýdiler. Onda Pygamber aleyhisselam aýtdylar, Onda peýkam atyp görkez diýdiler. Atdylar, uly adamyň atyşyndan belki ýaşyrak atýar diýdi. Onda Pygamber aleyhisselam aýtdylar, Bolýa, onda setire goşulaý diýdiler. Aglap durma, bolýa, gidersiň setire goşulyp. Ikinjisi has beter aglamana başlady. Ýa Resulallah, men ony göreşde ýykýan diýdiler. Ynanmasaň göreşdirde görkezaý diýdiler. Onda Pygamber aleyhisselam ýaňkyny çykardy, ikisini göreşdirip görkezdiler weli, ol-a peýkam ökde, olam aralarynda hälki aýdylyşy ýalakka sambist ýaly ýaňkyny aýlap ýere urdular. Ikisini hem aglanyna dözmän Pygamber aleyhisselam söweşe goýdular. Emma biziň halymyz nähili? Urşa soň galdy-da ýaly. Emma gelip alyp okaýmaly, eliňden tutulanok, Kuran okamany öwrenmekligi. Ýa öwret diýseň, bar gitsen-aý diýip kelläňe pitiklenenok. Ýa gelip namaza dursaň pul ber diýlenok. Bize serediň. Biziň häzir jihadymyz özümiz bilen uruşmak. Öz nefsimizi. Näme üçin men musurmanlaryň baran ýerine baryp bilemok? Metjit Allaň öýi ahyryn. Ymamy kim bolanda, olaň adamlary kim bolanda, biri çep aýakda girende, metjide biri sag aýakda girende menden soraljak gälä diýip gelmekligimiz. Şoň galakga şeýtanyň allawlaryna şeýdip aldatman sahabalar şoň gali derejedediler. Hatda sahabalar döwründe çagalaryna musurmanlar wurşdyr, söweşdir, ok-ýaý öwredýärdiler. A biz çagalarymyzy köçä çykaramyzok. Çykma soýarlar diýýär. Olaram şol soýulmalydyr öýdýär diňe. Soýarlar diýip, urarlar soýarlar diýýän diňe urulmaly, diňe-de soýulmalydyr öýdüp şeýdişip ýörler. Biziň özümiziň haýatymyz şeýle geçdi. Şähere çyksaň hökman biri urmaly, puluňy almaly diýip düşünýärler. Pullarymyzy joramyza salyp gidýär. Şuňalakka haýatlar başymyzdan geçdi. Emma beýle däl. Illeň içine çyk. Näme üçin sen soýdurmaly özüň ýaly adamy? Näme kile sanyň ýetenokmy seň oňa soýdurar ýaly? Ýa bolmasa seň eliň aýagyň ýokmy? Hatda biziň özümiziň kuwwat, Pygamber aleyhisselam aýdýar, Allaň ýanynda iki sany ylymda, amalda deň musurman bolsa, haýsy güýçlül bolsa şol Alla ýakynrakdyr diýýär. Haýsy göreşgörräk, haýsy güýçlüräk, haýsy urgurrak bolsa, beýleki ejizden ol Alla ýakynrakdyr diýýär. Şonuň üçin biz hem ejiz bolup, hatda ýaňky aýdylyşy ýalakga allanyp ýörmän, ine-hä bahym şeýtan boşar. Pygamber aleyhisselam aýdýar, Şeýle bir aý başyňyza geler, owwaly rahmetdir, ortasy magfyretdir, ahyry otdan boşamakdyr. Şol aýda şeýtanlar baglanylýandyr, dowzahlaryň gapysy ýapylýandyr, jennetleň gapysy açylýandyr diýýär. Indi Remezan aýy çykandan soň şeýtanlar boşap gelýän wagtynda, Hä, sen ýene Oraz aýy gelersiň-dä bäri. Günde gelip durmalymy? Başga işiň ýokmy? Ýa bolmasa pylan zat diýip döredýän şeýtana öňünden taýynlyk görüp, hatda näme diýse näme diýerin diýip taýynlyklary hem görmeklik gerek eken. Mundan soň häki özüniň jelisini, wezirini azap berdi, bulam jydaman, Kim öwretdi diýdi welin, pylan ýerde bir oglanjyk bar, körlerem açýar, şuňalakka şol oglanjyk maňa öwretdi diýdiler. Onda patyşa oglany getirtdi. Aýtdy, Eý oglanjyk, sen körleri açyp, ýa bolmasa kerleri açyp şeýdip ýörenmi? Ýagny jadygoýlugam bizden öwrenen sen, şuňalymy? diýdiler. Onda ol aýtdylar, Men körem açamok, kerem açamok, innemä ýeşfiýallah diýdiler. Emma Alla körem açýar, kerem açýar diýdiler. Meniň Allam açýar ony diýdiler. Ondan soň muňa-da häki ýalakka azap bermäne başlady. Bulam jydaman, diniňden gaýt diýip azap berip başladylar. Bul hem jydaman şol mollany aýtdy. Şo molla öwretdi maňa diýdiler. Dininden emma gaýtmadylar, sabyr edip çydadylar. Kimden öwrendiň diýip azap berilýär hemem diniňden gaýt diýip. Dininden gaýtmaklyk bolmaz, emma kimden öwrenýänini jydaman aýdyşdylar. Mundan soň rahyby getirdiler, mollany. Molla her hili azaplar berdiler, hiç bir zat dinden gaýtarmaklyk netije bolmady. Iň ahyrynda ony pyçgy bilen ikä bölüp taşladylar. Ýagny kellesinden kesip, satalyna çenlä bölüp, her. Her bölegini bir tarapa gaçyranlaryna çenli pyçgyny öçürmän işleri kelle, ýagny ýaňky mollany ikä böldüler. Ondan soň ýaňky oglana diniňden gaýt, intek sen kiçijik oglan, sen intek bizi öldüribem bilýäs, ýöne näme diýip şuňňalakga zatlary aýtmaklyk bilen gorkuzyp, hiç dininden gaýtarybilmän aýtdy. Bazylaryňyz bujagaz oglany aýdyň alyň-da diýdi goşunda, bir daga gidiň, şu daga çykyň-da, dagyň çür depesine baryň-da oglany gaýadan oklaň dininden gaýtmasa diýdiler. Munda bul oglany aldylar-da daga alyp gitdi goşunlary. Şol daga baranda, dagyň ýokarsyna çykaranlarynda oglan aýtdy, Allahümme kfinihim bima şi'te Ferajefe bihimul jebelu fesakatu ve ca'e yemşi ilel melik. Onda Allahdan dileg etdi oglan, Hudaýa özüň ýetişäýmeseň başga çäre ýok. Bularyň belasyndan meni özüň alyp gal diýip dua etdi. Dag titräp, ýaňky gaýaň gyrasynda zyňyljak bolup duran oglany üstünden düşürmän, galanyny dagdan düşürip, baryny heläk etdi. Mundan soň oglan ýene patyşanyň ýanyna geldiler. Ondan soň patyşa aýtdy, Hany seňe bilen iberen goşunym? Aýtdy, Alla olary olaryň jezasyny berdi, olary Alla ýok etdi diýdi. Onda patyşa aýtdylar, Ýene bir bölek goşunyny aýtdy, Muny alyň, parohoda mündüriň-de, derýaň ortasyna baryň, dinden dänmese muny şu oklaň-da gaýdyň diýdi. Mundan soň ýene-de Ýaňky oglanjyk derýanyň ortasyna gelenlerinden soň Allah tebarek we taaladan dileg etdiler, Hudaýa, bularyň belasyndan meni özüň gutarawor diýdiler. Onda suw tolkunyp, gämi gark boldy, emma oglanjyk suwuň ýüzünden ýöretdi, göýä ýerde ýörýän ýalakda ýene-de patyşaň ýanyna dolanyp geldiler. Onda patyşa aýtdylar, Hany sen bilen iberilen? Aýtdy, Hemmesini Alla olary derýa ýuwutdyrdy, ýok etdi, gark etdi diýdiler. Fekale lehul melik, ma feale ashabuke, fekale kefanihimullahu teala, fekale melik, inneke leste bikatili, fekale lil meliki inneke leste bikatili hatta tef'ale ma amuruke bih. Oglan aýtdy, Patyşa, sen meni öldürmeýäň. Meniň aýdanymy edeniňe çenlä diýdiler. Onda näme etmeli diýdiler. Kale tejme'un-nase fi saidin wahidin we teslubuni ala jiz'in sümme huz sehmen min kinaneti sümme da'is sehme fi kebidil kawsi sümme kul bismillahi rabbil gulam sümme rmini fe inneke iza fealte zalike katelteni. Onda diýdiler, Adamlary bir meýdana üýşürmeli borsuň diýdiler. Bütin ýurduň adamlaryny bir ýerik üýşürersiň, menem bir agaçdan asarsyň diýdiler. Ondan soň meň peýkamymy alyp, oňa ok goýup aýdarsyň, Men şul oglanjygyň Hudaýynyň ady bilen atýan diýip atarsyň, şonda meni öldürsiň, bolmasa öldürmersiň diýdiler. Onda ol patyşa. Adamlary bir meýdana üýşürdi-de, ýaňky oglanjygam oglany şaha bir ýagny bir agaçdan asdylar-da, ondan soň peýkamy aldylar-da, okuny goýdular-da aýtdylar, Bismillahi Rabbil gulam diýdiler. Şu oglanjygyň Hudaýynyň ismi bilen atýan diýdiler-de atdylar. Geldi-de oglanjygyň çekgesine peýkam çümdüler. Mundan soň Summa ramahu faqa'as sahmu fi sadghihi fawada'a yedehu fi sudghihi famat. Oglanjyk çekgesini tutdular-da, ýagny amanatyny tabşyryp öldüler. Fekalen-nas, Indi oglanjyk jydady, köp belalara jydap sabyr etmekliginde näme netije gelip çykdy? Fekalen-nas amennä bi Rabbil gulam diýdiler. Üýşürilen adamlar, Men, ýagny patyşa Hudaý diýip ýören adamlar aýtdylar, Şu oglanjygyň Hudaýyna iman getirýäs diýdiler. Hemmesi musurman boldular, häki duran jemagatyň. Patyşaň hälki gorkýan, Menden başgaky çyn Allany bular görkezýär, çyn zadyň üstüni açaýmakalar, ýok edeýin diýen syry üsti açylyp gitdi. Aýtdylar, Ämennä bi Rabbil gulam, iman getirdik şujagaz oglanyň Robby bilen diýdiler. فأتي الملك فقيل له أرأيت ما كنت تحذر قد والله نزل بك حذرك حذرك قد آمن الناس فأمر بالأخدود في أفواه السكك. Fehuddet we ubrimen niran en-niran we kale men lem yerji an dinihi feakhimuhu fiha ew qile lehu iqmih ew qile lehu iqtahim fefealu hatta jaet imraetun we ma'aha sabiyyun leha. Mundan soň aýtdylar patyşaga ýanyndakylar, Hä, indi seň gorkýan zadyň boldy. Hälden adamlar musurman bolar öýdüp gorkýan bolsaň, indi adamlaň hemmesi musurman boldy diýdiler. Onda patyşa bäzi bir rowaýatlarda getirýär, çatrykda, dört ýoluň çatrygynda ullakan bir çukur gazdyrdylar. Ony hem ullakan ot ýakdyrdylar. Hatda ýöräp gideňde, 40 günlük daşlyga gideňde-de şo ýoluň Şol oduň ody görünýärdi diýdiler. Şeýle ullakan ot ýakyp başladylar, şol çukuryň içinde. Ullakan çukur gazdyryp. Ondan soň aýtdylar, kim dininden gaýtsa, azat diýdiler. Kim dininden gaýtmasa, şol oda taşlanylýar diýdiler. Şeýdip adamlary ýeke-ýekeden oda taşlamana başladylar. Özüniň halky bolmasa patyşaň, özüniň adamlary. Onda-da onuň azgynlygy, onuň häkimliginiň ýetirýän ýerine serediň. Bolmasa adamlaryň musulmançylygy oňa zyýan ýetirenok. Musulman bolup patyşany naşlaň diýenok. Näme? Özüne Hudaý diýiljek gälligi üçin. Şeýtdiler-de, iň soňunda bir aýal maşgala geldiler, eljagabynda bir emdirýänje çagasy bardy. Ol aýaly Fetekâset en tekâ fîhâ fekâle lehul gulâm, Ýâ ummeh, isbirî fe inneki alel hak, Rawâhu Muslim. Ondan soň ýaňky zenany oda taşlamakçy boldular. Ba'zy rowaýatlarda çagasyny oda taşlamakçy boldular. Ýagny ýaňky çagasyny alyp oda taşlamakçy boldular. Ene çaga mähriban bolany üçin enesi näme etjegini bilmedi. Onda häki süýdemýänçä dil bitmedik çaga, dört sanakga dil biten çaganyň biri şü. Aýtdylar, Eý, eje! Sabyr et, sen hakdasyň diýdiler. Ýagny, esasy sabyrda sogap barlygyna serediň. Namaz okamak, turmak kynam bolsa turmaklykda, ilden gepini çekmek, söýgüliň aý eý diýse-de, beý diýse-de, borlaý diýip, Söýgüliňdenem Alla üçin aýyrmaklyk kynam bolsa aýrylyp namazyňy okamaklykda sogap barlygyna seret. Sabryň nämeligine. Aýtdylar sabyr et sen hakdasyň diýdiler. Onda ikisi hem sabyr etdi şeýdibem Alla Tagalanyň berjek derejesine ýetişdiler. An Enesin razyýallahu anhu kale marran nebi aleyhissalatu vesselam ala imratin Pygamber aleyhissalatu vesselamdan hadys aýtdylar. Bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselam bir gabrystanlykdan geçip barýarka Bir aýalyň sesli aglap duranyny gördüler. Aýtdylar, Ittekillahe wasbiri diýdiler. Allahdan gork-da, sabyr et diýdiler, ýaňky zenana. Onda fekalet, ol aýal aýtdylar, Ileýke anni diýdiler, daşrak dursanaý diýdiler. Fe inneke lem tusab bi musibeti we lem ta'rifhu. Fekile leha innehun nebi sallallahu aleýhi wesellem. Ol aýal aýtdy, Daşrak dursanaý diýdi. Saňa, maňa gelen bela gelmekkä diýdiler. Şonuň üçin şeý diýýäň diýen derejede. Onda oňa aýtdylar, Eý zenan, daşrak dur diýýäniň-ä ahyrzamana pygamber-o diýdiler. Onda ol zenan yzyna dolanyp, ýagny pygamber aleyhisselamyň öýlerine geldiler, hiç garawul tapmadylar. Pygamber hiç pygamberiňem garawuly bolmadyk. Bolmasa häzir bir bir edarany ýöretjek bolsaňam garawulyň bolmasa edil pişik iýen ýaly edýärler. Onda ol aýtdylar fekalet lem a'rifuke. Men seni tanamandyryn diýdi ýaňky zenan. Fekale innemes sabru inde sadmetil ula diýdi Pygamber aleyhisselam. Sabyr diýilýän zat Haçanda başyňa bela geläýen wagtynda jydamaklykdyr diýdiler. Ol bir zat başyňdan gelse, eneň-ataňy Allah tebarek we taala beren Allah alsa, gygyryp-gygyryp ýaşyň gutarandan soň, göz ýaşyň gutarandan soň aglamaklykdan durmaklyk däl. Gelip saňa ataň öldi diýip buşlananda Allaň ryzalygy üçin jydamaklyk. Emma Pygamber aleyhisselam bir hadyslarynda aýtdylar, Ölä azap berilmez, adamynyň ýüregi üçin, Gynanmaklyk üçin özüniň ölsüne we gözünden ýaş dökmeklik üçin diýdiler. Emma azap beriler sesiniň götermekligi üçin diýdiler. Häzir öli üçin aglap ýörmeli däl, ýa üç günden soň ýas tutup. Ýedi diýdi, 30 diýdi, 40 diýdi. Nireden alynýar? Dinde ýok zatlar. Emma hristian dininde bar. Başga dinleriň getirip bize sokan zatlary. Indi ikiň urs, biriňä bar diý, biriňem ýok diý. Bar diýýäler, atamyz şeýdipdir, o beý diýdi, Eýranyň ahuny eý diýdi, beý diýdi. Emma kitap beý diýdi diýmänler. Eýranyň ahunynyňam bazylary pula satylyp diýip biler. Ýa bolmasa, ynsanlar eşitdik eýle-beýle diý, emma kitap pul berseňem ýazgyny aýdar, gorkuzsaňam ýazgyny aýdar. Kitap durşuna durýar. Emma ynsan gorkubam bilýär, bolmasa diýdirilibem bilýär. Şeý diýipdir Eýranyň ahuny diýseň diýemok diýjek gümany ýok. Pygamber aleyhissalatu şeý diýipdir diýseň diýemok diýip geljek gümany ýok. Emma Allah Tealanyň kelamyna Pygamber aleyhissalam sözlerini ölçeýäň, şoňa laýyksa, hä Pygamber aleyhissalam diýen diýilýär. Ýene-de belli derejede Pygamber aleyhissalamyň hadyslaryny belli derejede çap edilip çykarylanda pylanynyň rowaýat edilen diýip bilinýär. Hiç bir hüjjet ýok, nireden geldi, näme boldy? Görşüňiz ýalakka, aýallar ýene-de şol nemelerini geýip, uwlaşyp, ýene-de ýaraňy täzeläp gidýärler, aslynda seretseň. Bolmasa, Pygamber aleyhisselam aýdýar, Jafaryň äli, Jafar Allahu alem dünýeden geçende, bir sahaba dünýeden geçende, Jafaryň äli muşakgatlyk çekýändir. Olara nahar bişirip eltip beriň. Olara göwünlik beriň gidiňde üç gün eçellä diýip aýdýar. Ondan soň her kim öz işli işi bilen. Ýene-de gelip täzeläp, Hawa, gowy adamdy. Indi siz nädip günüňizi görersiňiz? Waý, meniň arkadagymdy. Hatda bazy bir zenanlar bar, özümiziň musulman doganlarymyzyň içinde bazylary gürrüň berýärler, soň hemme zada düşünenden soň. Men enem bilen bir ýerik özümiziň dädemiz ölende şoňa gitdik weli enem ýalbarýar maňa, baraňda bir gygyra bor aglasyň gelmese-de diýýär. Baryp bir waý diýip gygyra bor. Men gygyra bilmesem nähili gygyraýyn diýsem meýdi ýanan ýene diýip käýýär. Bir gygyra bor. Baryp düşdük welin meň öz ejem diýip. Häzir elhamdülillah aýdýan, düşündirýän, düşürýär welin şeýle bir gygyrýar diýýär. Emma hiç gynananok oňa diýýär. Maňa özi gürrüň berýär ýolda. Meýdi ýanan pylan tüýsülle diýýär diýýär ýolda. Şuňňal derejä düşdük biz. Hatda Pygamber aleyhisselam hadyslarynda aýdýar, Ölä azap beriler, arkadagym diýmekligi bilen diýýär. Waý, meniň arkadagym indi biz siz nädip sensiz gün göreris diýlende, oňa perişdeler aýdar, Hä, sendiňmi şoňa iýmit berýän? Şoňa arkadag bolup durýan diýlip azap berler diýýär oňa. Näme üçin? Bolmasa o gygyrýar. Bu gygyranok ýatan ýerinden men seň arkadagyň diýenok. Olar sen biziň arkadagymyzdyň diýýär. Näme üçin? Ozal haýatdaka olary ýetişdirmedi. Eý, kempir, ölemde gygyraýsaň iki dünýe, o dünýe, bu dünýe yrza däldirin diýip, ýa bolmasa namaz näme, Allaň buýrugy näme, biderek aýdylan Gürrüňler nämedigini ozal aýtmanlygy üçin oňa jezasy ýetýär. Allah tebarek we taala.